Sizin kömeňiz bilen olga çarýyna bu erkeklerden neme yok yani. Esasy siz baýdagy siz çekmeli. Bir matriarhaty dikeldi ya şu taýda agyr soňy. Hiç. Beydimen. Sapara o beydip erkekler yok zat diýmän o gaçyrar olar diýmän ondan. Gatı olsa gatı yerde otursun. Şolok sebäbi bilen şu güne düşüp görün. Olga çarýyna. Ol yankı hakykati aýtmaly, erkek bolsun, bolmasyn oň nemesi ýokdur. O hakikat ağacıdır, yönü şeyledir. Ben bilişim şeyle, ben yanlışan olup bilen, onu yönü ben görüşüm şonalakta. Biz erkekler bilen kän gurlaşýar, orga çarýyna, onuň tapagyny görýär. Ay tapara, şu maňa var eline pilanla elle işle diýseňiz lan, şonu görýän men. Pil yok, indinden agryk pil yok. Her kimin öz pikri var da, her kimin öz talapnamasy var. Yönü talapnamalyň hemmesi düýpli bolmaly, manily bolmaly. Bize un gerek ya, bize çörek gerek, onyalat göremez, onyalat bolmaz diňe şu düýpli meseleleri gozgamaly. Gadyrly Çehasly türkmenler men size 100 yıl ýaşaýardan näme üçin siz dim otyrsyňyz? Siz hem galyň aýagy. Öz araňyzda gurnan 10 adam bolsun, 20 adam bolsun, öz araňyzda gurnan çykyň siz hem. Sizin Türkmenistanyň raýaty, siz hem bu zatlara biperway garamaň diýjek bolýan. Sapara, sizin soracak sadyňyz barmy? Ol şaryňdan ýaçak. Ol şaryňdan hiç zat soramaly, milt edip bilemok. Bu işleri eden adamdan men näme soraýyn men? O gyýdgelleri öňe sürüp ondan bertir. Biz adat bolanyny şo taýda gowy ýaşajak mutonman. Oğlanına kellelerine yaşmak giydirer, şu sesini çıkarıp oturman nemelerine. Şeyler mi olur çarevine? Beni kollu şutaydı. Kendisini bir öncök giydirer. Doğullu yaşınıp oturur yala gider. Şu erkeklerin köpüsünü. Tohumcu yıllarda da zenanlar öngördü. Ben biliyorum mi? Labastokkalar nirde nail başlar. Kızlar batta da halı fabrik kal. 840 sani zenan. Çehaslar etmejek bolsa biz onu Çehasa gitmeli boldy. Ýöne samolyotda uçamada bizde 7-8 saat uçmalylar berdim. Onda da men şowun daňmyna turar giderim. Daňdan 4'te bolsun, 3'te bolsun giderim, turar, bararım, ederim.